171-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Bu gün taryhymyzda bolsa 1402-nji ýylynyň dokuzynjy aýynyň on sekizinji güni ýagny hijdeýi nohe hezar çarsad do. Gamary hesapdan-da 1445-nji ýylynyň jumadýul awwal aýynyň şu gün ýigrimi bäşinji güni we milady hesapdan-da 2023-nji ýylynyň desambr aýynyň şu gün dokuzynjy güni. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, Allah Taala 24 sagat ýaşaýyşda haýsy bir ybadat eke etýäs, öz palyny salyp kabul etsin. Kutaýlar eke bizden bolýar, maaf etsin. Gyfletler eke bizlerden geçýär. Ony Allah Jelle Jelaluhu huzura tebdil etsin. Allah Jelle Jelaluhunyň ýadyna tebdil etsin. Bu gijeki sorag-jogap bölüminde muhtelif soraglar daşarky ýurtlardan boldy. Enşallah başardygyma görä öz bilýänçäm mygdarça enşallah taala başardygymy açyklap bererin. Awalky sorag bu gijede şu ki musulman doganymyzyň bir soragy şu türkmen ýigit Amerika gidip işläpdi jaý gursa diýýärler. Türkmen ýigit Türkmenistan ýurtdan çykypdyr. Ýa öz ýaşap ýeren ýurdundan çykypdyr. Amerika çykypdyr, ýagny bir kafir ýurda çykypdyr. Kafiriň elinde işläp gezipýär. Fark etmeýär, şu Iranyň öz içinde bol, ýahudyň elinde işle, mesihiň elinde işle, ermeniň elinde işle. Aýa musulmanyň şolaň elinde işlemekligine ejaza barmy? Hawa ejaza bar. Emma ejaza bolmaklyk bilen aýa şondan etýän gazanjy halalmy? Bir suratynda halal bolýar. Nä suratynda? Şonuň elindäki işleýän işiň halal iş bolsun. Plastik sazy bolsun, plastikden derin, ýagny desgalar zatlar bar, kündük bejerýändir, samawar bejerýändir. Haýsy bir iş bar fark etmeýär. At tutmaklyga ehtiýaç ýok ýa. Haýsy bir kafyryň fabrikasynda, karhanasynda çalşyp gezip ýörseň, işläp gezip ýörseň. Onsoň şoň-da işi musulmançylykda bir halal iş. Gapy bejerýän, gapy bejerýändir, penjere bejerýändir. Haýsy bir bejerýän zady halal iş bolsa, onda onda işlemeklik halal, seniň gazanjyň hem şoň hakynda halal we şol işläp beren wagtyňda şol öz fabrikaň bir düzgüni bar, öýlän nahar berýärler, agşam şam berýärler, ertirlik berýärler, sobhana berýärler. Bu iýilip duran zatlar-da halal zatlar. Ol indi aňyrda nämeden çykarýandyrka? Şaýat arak satyp çykarýan bolsun, şaýat telek satyp çykarýan bolsun, haýsy bir ýagdaý bolsun. O suratynda oň bize degişikli ýeri ýok. Bize şol gazanjymyz, derimiziň zähmeti bize şo gazanjymyz halal bolýar. Fabrikaň, karhanaň düzgünine iýer-içer bermeli emma, ol-da halal zat bolsa bize halal bolýar. Onda bir hiç bir irat ýok. Elbetde hä bir zat bar. Kafyryň elinde işlemesek beter gawy bolar. Musulmanyň elinde işlesek. Baramda kafyryň elinde işlemeli bolsa namazymyzy, zadymyzy öňçänden gürrüň etmeli bolar. Namaz dähetimiz jaýynda bolanda-da ýene-de musulmanyň elinde işlemeklik gawy. Çünki bir adamzatda Pygamber Hudaýsalam bir täsir almaklyk bar diýipdir-de. Adamzat bir-birine otursa, tursa täsir alýar. Gawun gawundan reňk alar diýipdir türkmen. Gawun gawundan reňk alýar. Oturşaňda sen adamzada täsir gelýär. Onsoň şol kafirler bilen işleşseň, kafirler bilen boluşsaň, owala şolar bilen bir akgajanda wakgajan bolup, dost bolup, bir hiç zat ýigrenmeýän ýalak edip gezmekligiň özi dogry däl. Gawulyk et, muhabbet et, hawa, elinden gelýän ýagşylygy et, onda bir aýyp ýok. Emma yslamyň gawulygyny köket, musulmançylygyň gawulygyny köket, mejlise başlasaň gulluk et, emma şola bilen akgajana wakgajan dost bolup gezmeklik ki olaň ýüreginde Alla jelle jellehu iman ýok, Kurana iman ýok, pygamberimize iman ýok, bu bir hiç bir musulmanyň şe'nine däl ýani. Kuranda Alla Taala şuny açyklap aýdypdyr. La ýettehizil mu'mininel kafirine awliýa min dunil mu'minin la ýettehizil kafirine Imanly adamlar kafyrlary dost tutunmasynlar, ýaňky imanly adamlar birden gaýry diýdi. Imanly adamlaň kafyrlar bilen dost bolmaklyga ejazasy ýok. Ve men yef'al zalike feleyse minallahi fi şeý. Her kim şeýtse, kafir bilen dost bolsa. Kafir akgajan-da wakgajan, heý, gatnaşyp elde näme, erik ýalak, hiç zat ýok arada, heý. Wa men ýef'al zalike feleýse minallahi fi şeý. Her kimiki şeýtse kafir bilen dost bolsa, ol adamyň Allah Taala bilen iman taýdan, şerigat taýdan, din taýdan, akyda taýdan hiç bir baglaşykly nisbeti ýok diýipdir Hudaý Taala. Hiç bir baglaşykly ýeri ýok diýip. Çünki kafir diýenler Hudaýa duşman, pygambere duşman. Sen özüňe bassa gör. Kafir bilen dost bolmaklygyň telekiligini biljek bolsaň özüňe bassa gör. Näparym? Sen biri bilen gezip biýäň, seň gezip beren adamyň seň duşmanyň bilen-de gezip biýär. Sen biri bilen dost bolup gezip biýäň, sen şo gezip beren adamyň seň duşmanyň bilen oturyp iýip-içýär, şo bilen gatnaşýar, sen şony dost tutunarsyňmy? Elbet dost tutunmarsyň däl. Bu-da indi musulman dogan şapar. Şo jüre biz kafirler bilen dost bolup akgajana wakgajan kakda bäş bolup öý bir elliläň bolup gelmekden hakymyz ýok. Ha kafir gelende işleýärdiňmi? Işle. Hakyňy alýarsyň halaljak. Beren zady halalmy? Iý halaljak. Bularda bir aýyp ýok. Emma şola bilen akyşyp hiý bir zat ýok gajagyz ýok salamaleýkum diýip ola häketse aleýk diýmeli we aleýkum diýmeli sadece. Hal-oha soraşsa şeýle şoparym bir raýat etmeli. Şu arada düzgüni raýat etmeli. Ýaňky aýdan zadym ýadyňda bolsa, sen öz duşmanyň bilen gezip bilen dost bilen dost bolmaýarsyň-da. Sen biri bilen gezip ýöň, ýaňy aýtdym-a. O-da seniň duşmanyň bilen gezip ýör. Sen şo bilen dostlugy kabul edersiňmi? Kabul etmersiň. Allah jelle jelaluhu-da şony aýtdy. La ýettehizil la ýettehizil mu'mininel kafirine awliýa min dunil mu'minin. Imanly adamlar kafirler dost tutmaly däl diýip. We men ýef'al zalike feleýse minallahi fi şeý. Her kim kafirler bilen dost bolsa, ol din taýdan, diýanat taýdan, iman taýdan Allah jelle jelaluhu hiç bir baglanyşykly ýeri ýok diýýär. Illa en tetteku minhum tuka. Ha, çyndan bir gorkýan ýeriň bolýar kafirden. Allah saňa zerer berse berämeli. Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleý dostluk hakynda alty däne gürrüň açypdyr şonda, öz tefsirinde. Şoň biri näme bir hulasa bir zahyry zerer bilen zererden gaçmadan üçin, öz hakyňy almadan üçin şeýle bir ýagdaýa ejaza bar. Ondan göni musulman doganlarym ejaza ýok beýle bir zat. Onuň üçin taýdan sözüň gysgasy gürrüň betermen köpeltmäýin muň hakynda. Kafiriň elinde işleseň, işleýän iş halal bolsa, halaljak. Iýgiçi aňryber berýäm hawa, Sen düzgünde bar saňa bermekliginde, bolmanda bilen berýän zady halaljakmy, halallygyna muňda hiç irat ýok. Ýani elbetde hä gazanjy haram bolup seň işlemek düzgüniňden başga soňram getirip berse onda haky bilýän bolsaň haramlygyny musulman gazanjynyň ýani halalyndan hiç bir zat ýok bolsa otursynda onda almaklyk hem dogry däl diýen. Dur göreýin. Täze sorag barmy? Ýok, täze sorag ýok. Hop, ikinji soraga baraýly. Aýal maşgalanyň mesjitde namaz okymaklygy dogrumy? Asly mezhepde, Hanefi mezhepde zenana jamatyň mesjide barmaklygy dogry däl. Belki Pygamber aleyhisselamyň öz mübarek hadyslaryna görä, erkek adamlar mesjitde namaz okysa, 25 ila 27 barabar artykmaç sogap beriljek. Zenana jamaat öz öýünde Öýüniň-de gabadrak ýerinde namaz okysa, şol zenanaga 25 barabar mesjitde namaz okýandan edafa sogap beriljekdi. Düşündirip bilýän? Zenanda sogabyň yzynda? Hawa. Pygamberimiziň aýdan kepine görä, zenana jamaatyň öýde namaz okymaklygy mesjitde namaz okýandan 25 barabar artykmaç sogaby bar diýipdir. Onsoň asly Hanefi mezhepli musulman doganlam zenana jamatyň barmaklygy mesjitlere dogry däl. Ol Pygamber Hudaý salam wagtynda Pygamber Hudaý salam la temna'u ima Allahi minel mesajid diýipdir. Zenanalary mesjitlerden gaýtarmaň diýipdir Pygamber Hudaý salam. Pygamber Hudaý salam wagtynda barýarlarmyş zenanlar. Soň sahabalaň wagtyna barýarlarmyşdyk. Emma soňam sahabalar wagtyny biraz zenanly öňki zenanlykdan gawşapdyrlar. Öňki tagwa ortadan aýrylyp ugrapdyr. Hezreti Aýşe razyýallahu anhadan bir rowaýat bar, ki eger Pygamber Hudaýsalam şu zamanyň heleýleriniň näme etýändigini bilse, şolary metjitden gaýtarardy diýýär. Soň sahabalar şoň üstüne oda galyp, soňram biziň mezhepbaşymyz şol ýagdaýlaryň üýtgänligi derekli zenana jamatyň metjide barmaklygyny küllen dogry bilmäpdir musulman doganlarym. Şu zamanda-da bäzin ulamalar bar, Hanefi mezhebiň içinde bir tarawa barmaklyga, ýene bir zat etmeklige ýa jumga barmaklyga ki bir gürrüň etsin diýip bir bäzem fetwa berýänler bar. Bäş wagt namazyň gürrüňi däl. Bäş wagt namazyň gürrüňi däl. Indi belki bir aýt namazdyr, ýa şoňa meňzeş bir ýagdaýlarda ijaza berýärler, şoňa üç şert bilen ijaza beripdirler. Ijaza berelde. Birinji ýoly aýra bolsun diýip. Juma barýar, aýt namaza barýar, hawa, mesjide barýar zenana, ýoly aýra bolsun. Küllen erkekler olary görmesinler, olar-da erkekleri görmesinler. Ýoly aýra bolsun. Ikilenji, öz mähremi bilen öýünden çykyp gaýtsyn, aňyrdan gaýdanda. Mesjide barýan diýip sorarlar, özi kellesini okup etewaklap gaýtmasyn. O üçlenji, puşişi yslamy, diniň, diýanatyň häki gadym çärşewimiz ýalak bir giň bir zat, egninde bolsa, ýüzi-de örtügli bolsa, ne parh etmeýär, her bir suratyny örtsün. Hawa, şo suratynda gaýdybilse, şo zenanlara ejaza bar. Ýogsam näme, asyl mezhebiň öz düzgünde şol ýaňky düzgün. Bärdäki ulamalaryň şoparyň bir beren fetwasy hem bar elbetde. Hop. Waleýkimessalam we rahmetullah Başarjan. Hop. Hop, tada musulman doganymyzyň soragy şi salam diýip beripdir. Waleýkimessalam we rahmetullahi berekatuh. Umumy suratynda gabyrlaň üstüne bina tikmeklik dogry däl diýilýär. Gabyrlaň üstüne bina tikmeklik dogry däl diýilýär. Hop, dogry däl bolsa, Pygamberimiziň gabrynyň depesinde bina bar. Pygamberimiziň depesinde gümbet bar, daş-töwereginde şeýle bina bar, bilýäň. Onuň hakynda näme dogry bolapdyr ol? Ulamalar muňa şol jogap beripdirler ki, Pygamber aleýhissalam ýatan ýeri gabrystan däl, öz öýünde ýatyr ol-a. Şu Hezreti Aýşe radyýallahu anhanyň öýi, Pygamber aleýhissalam dünýeden gidende, şo taýda sahabalaryň arasynda gürrüň bolýar, nirde gömeli, hä nirde gömeli, Beýtil Mukaddesde gömelimi, Mekgede gömelimi, nirde gömeli? Şonda Hezreti Ebu Hüreýre razyýallahu anh bir hadys aýtýar, ki men Nebi aleýhissalamdan eşitdim, Her kim, her bir pygamber hawa, pygamberiň gürrüňsine gürrüňde, her bir pygamber şu ölen ýerine gömülýär diýýär. Nebi aleýhissalatu wessalam-da, pygamber Hudaýsalam-da şol Hezreti Aýşaň öýünde ölüpdir. We şo taýda gömüpdirler. Oňam ol öýi ki bejerdi, ol awwaldan ol öý otasy. Awwaldan bir ýatan bir boş ýer däldi ki, pygamberiň öýüniň gabrynyň daşyna bir zat bejerildi diýip aýdar ýalak biz, bilýäň? Ol awwal Hezreti Aýşe razyýallahu anha öýi, o şo öýde jaýlapdyrlar, gapdalynda Syddygy jaýlapdyrlar, o gapdalynda Faruk Faruk jaýlapdyrlar. O şo taýda şu wagt bir däne boş ýerde ba. O boş ýerde bar ahym inşallah hetmin ýani Hezreti Isa aleyhisselam asmandan inipde ýeriň ýüzüne gelipde Deçjaly öldüripde o bir nagadar gowgalar bolupda ahyr abadançylyk bolupda Hezreti Isa aleyhisselam dünýä öýlenipde oglan uşakly bolupda dünýeden gidende onda şo dak jaýlajaklar diýýär. O taýdan Nebi aleýhissalamyň gabrynyň daşynda otag bina bejerilen zady ýok. Ol awwaldan Hezreti Aýşaň öýi, Hezreti Aýşaň öýi şol gaýymda alypdyrlar. O depesinde gümmet bar-a, o depesinde gümmet-de ol sahabalaryň zatlaryny tiken zady däl. Belki şi Döwleti Osmanynyň şo zamanda bar-a şo depesine goýlan bir şol gümmet şo. Ol şo zamanda goýlupdyr, tamam bolupdyr, zata bir Dogry dogry däl kän bir oýlanmapdyrlar soňra ulamalar diýipdir muny aýryp durmaklyk indi bir fitnä sebäp boljak diýip şo dursun-da goýupdyrlar musulman doganlar. Hawa şeýle. Ha. Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Ha. Soraga da jogap berdik. Ha boldy. Bareli başga bir soraga. Namaza durlanda niýet gerekmi ýa gerek dälmi? Şuny açyklap berseň diýipdirler. Namaza durlanda sorag şeý. Namaza durlanda niýet gerekmi ýa gerek dälmi? Dykgat musulman doganlar, niýetiň gerekdigine hiç bir şek ýok ýani. Bir adam namaza duranda, farz namazda niýet etmän dursa ol namaza niýet etmäpdir da bilýäňmi? Namaza niýet etmäpdir. O namazdan namaz bolmaz. Elbetde, hä, niýeti nä form etmeli? Şuňsuna gürrüň bar. Şuňsuna gürrüň bar. Niýeti dil bilen aýtmaklyk sünnetmi ýa ýürekden aýtmaklyk sünnetmi? Ýa ýürekden men hamana şu namazy düz okatdym, ýürekden öýle namazy dörege parzyny okaýjak, ýüregimden-de Allatagala razy bolsun diýip, Allahu ekber diýip, diňe ýürekden niýet etmeklik şu sünnetmi ýa ýok, diliň bilen aýtmaklyk-da sünnetmi? Allama Leknewi rahmetullahi aleý ýa Şerh-i Wakaýaň haşiýesinde şuny gürrüň edipdir, ýa Hedaýaň haşiýesinde. Men şu niýetiň jaýynda galyben-de Şerh-i Wakaýaň haşiýesinde okydym. Ki bäzin ulamalar diýipdir ki, dil bilen namaza niýet etmeklik sünnet diýipdirler diýýär-de. Bu sünneti ulama bolsa bolamaly diýýär. Pygambaryň sünneti däbi diýýär-de. Namazy pesonda Allama Lekniwi rahmetullah fetwasyna görä dil bilen niýet etmeklik sünnet däl. Esli niýet ýüregiňki. Namaz şeýle ikindi namaz bolýar, agşam namaz bolýar, öýle namaz bolýar, haýsy namaz ýürekden niýet etýärsiň. Palan namaz okajak diýip, niýetiňde halys Alla diýip razy bolsun diýip halyslaýarsyň, Allahu Ekber diýip dursaň şi kifaýat etýär. Elbetde Hanefi mezhebiň fukahalary gawy görüpdirler ki soňram bir hulasa hawas perti beter käneligli adamlaň pikri oýy beter ugur çaşgyn şo suratynda bir tedbir edipdirler, ejaza beripdirler. Bir adam hamana ýürekden niýet etmeklige bar eken tagaty ýok. Dili bilen aýtmasa ýüregi jaý tapanak. Öwrenişipdir şoňa. Ha, ýa her bir suratynda şol dil bilen ýürek bile bolsa şony şo suratynda gawy görüpdirler. Ozam şo taýdan bolsa afzal şy bir adam dil bilen barak ýüregi ikisini barak suratynda bile etsin ýani. Ýok bir adam öz ýagdaýyny bar, ýagdaýyna seretýär, diňe ýürekden niýet etmeklik bar ahym. Şu suratynda bar ahym men maňa kifaýat etýär diýse, onda hiç bir aýby ýok. Esl sünnet şol, bärdäki o suratynda näme, oňa-da ejaza bar, Hanefi mezhebi fukahalary şeýtmeklik bar ahym gowrak diýipdir. Elbetde bir zat bar ýöne farz namazda, wajyp namazda hakga aýyp belli etmeli-la, wajybym, farzym diýip belli etmeli. Agşam namazyň farzy, Üç rekat witr wajyp, ýatsy namazyň dört rekat parzy diýip hakyt ýürekden düwmeklik gerek şony. Elbetde bärki sünnet namazlar bar da indi. Ertem iki rekat sünneti, öýläň mutlak şeýle sünnet namaz iki rekat diýip duranyň bilen-de şo-da kifaýet o taýda etýär diýip. Elbetde onda şu soruny ýaňky aýtşym ýaly belli edilse o-da beter gowy bolar diýýär. Hop. Bitada musulman doganymyzyň soragy şi ki ýadaw wagtyň ýa ýadaw däl bol aslan namazy sünnet namazlary oturyp okymaklyklyga ejaza barmy ejaza bar farz namazy takatyň bolsa oturyp okymaklyk dogry däl wajyp namazy takatyň bolsa Oturyp okamak dogry däl. Takatyň ýok bolsa çäräň ýok. Sen oturmaly bolýarsyň, mejbur bolýar, ejaza berilýär. Elbetde sünnet namazlary takatyň bolsun ýa bolmasyn, janyň sag bolsun ýa bolmasyn, ýadaw bol ýa bolma, her bir suratynda sünnet namazlary, nefil namazlary oturyp okymaklyga ejaza bar. Elbetde hä, sogabymyz ýarty bolýar ýöne. Hamana biziň öýle namazymyza ýüz sogap bermeli bolsa 50 bolýar diýipdir. Kim aýdypdyr? Resulullah sallallahu aleýhi we sellem öz mubarek sözi. Onuň üçin taýdan meň towsiýäm şi, özüm-de şeýtýän, adamçylyk bir ýadawçylygyň bolýar. Aý, bir çyndan ýadaw-da. Hudaý taýdan bir ejazasy bar. Şu ejazany peýdalanmaklyk gowy. Muny ýok, belki wagtda atly suratynda-da o zatlary özüň adat edip-de, sogapdan-da galmaly däl. Iki zat bar o-da, bir bar azymat bar, bir bar rugsat bar. Azymat azymdan gelýär-de. Azymat diýenleri hemişe şu eýni aýdylan ýalak, gawudan gawusy barmy, hawa, şo gawudan gawyny etmeklik azymat diýilýär. Bir weli rugsat, ýadawrakmyň, hawa, ejaza bar. Dik durup okymaklyk azymat, rugsat oturyp okamaklyk ejaza bar. Oňa-da rugsat, om Allama Ymam Rabbani rahmetullahi aleýh diýýär ki, käde-käde şol rugsatlardan peýdalanmaklyk gowy diýýär-de. Hemişe şo dogry şo aýdylan ýalak boljak bolup başa gaýrylyp bermeklik diýýär. Bu diýýär Allah Tagala jelle jelaluhuň öwünde bir pälwançylyk edda etmeklik, pälwançylyk diýýär-de özi ýagny öň pälwançylyk kökezmeklik diýýär. Şol ýalak ýadaw bolan wagtyňda Hudaý sana giňişlik beripdir. Giňişlik bolan ýeri bizde bar şu suratynda öz nebsimize beter agyr tutmanda şo suratynda oturyp okýasakda munda-da hiç bir aýyp ýok. O şu suratynda inşallah beter gowy bolar. Hop. Sada musulman dogan biraz sorapdy göreýli. Tada musulman doganymyzyň soragy şy ki, käbir musulman doganlarymyz bar, it görende bir aýat okaýarlar. Şoňa meňzeş başga bir zat görende palan zat aýat okaýarlar-da. Bu esli sünnetde bijir zat ýok dogrusy. Hamana it görlende we kelbuhum basitun zira'ihi bil wasit diýýärler. Hazreti ýaňky Hazret diýen Ashaby Kehfiň itiniň gürrüňi we kelbuhum şol ýaňky Ashaby Kehfiň iti we kelbuhum basitun zira'ihi şu iki. näme diýmeli ştak ştalaryny türkmen dilime gelmändir. Bil wasi şol gafyň işigini şeýle goýupdyr diýen gürrüňde. Ýani Allah tebarek we taala şo taýda şu iti şolara nigahban edip goýdy diýen gürrüň. Oşa suratynda it görenlerinde bolsa şony okaýarlar-da. Bir tejribi emel bi. Tejribeten bäzen şony görüpdirler. Oňa şeý diýeňde it aňry çekilipdir, gaçyp gitmesi bar. Bir şu iman şu etigap bilen tejribeten şuny etýärler men etjek diýse bu zatlarda bir irat ýok musulman doganlar. Elbetde sünnet ýa bir zat diýip etmeliler. Tejribeten ulamalar şony ejaza beripdirler. Hop. Hawa. Bitada musulman doganymyzyň soragy şi, biri dişini çekdirýär. Ony dişini çekdiripde dişiniň gany duranak. 24 sagatlap gan duranak, 24 sagat gan durman duran diş bilen näporm namaz okymaly. Näporm namaz okymaly. Dykgat ediň öde. Eger biziň dişimiz bolsun, haýsy bir ýagdaýda, dişi gürrüň edeýli. Dişimiz ganap durmaýan bolsa, pes onda her wagt namaza bir dähet kylmaly. Aman daň atdymy, hawa, ertir namaza dähet kylýaň, ganap dur, gansa ganasyn. Tüýkürýäň, ýamaşjadyň, ýene sünnetiňi okaýaň. Ýene-de tüýkürýäň, gan akyp dur-a, farzyňy okaýarsyň, hiç bir irat ýok. Şu her wagt namaza bir dähet kylmaly. Öýlän namaz wagty-da şeýle, agşamda, ikindi şeýle. Her namazyň wagtynda bir dähek kylýarsyň, dige ganap dur diýip meň dähretim pozuldy diýmeýärsiň, namazyňy töketýärsiň. We şo dähret bilen sen Kuran okajakmyň, başga nefil okajakmyň, ýene bir zat okajakmyň, olar ejaza. Elbetde hä, başga bir zat derekli dähretiň pozulsa dähek kylmagy bolar, hamana emmandan ýel çykypdyr, peşew etse, tezek etse, ýa başga ýer ganap, gan aksa bilýäňmi? Onda gidip dähek kylmaly bolar. Emma şo zat derekli Öwürläp dehek kylmaklyk gerek däl. Şu döpül näme aýtýan zady? 24 sagat diş ganap dur, gan duranak, her namazyň wagtyna bir dehek kylýar, dige boldy. O başga zat, başga zat dek dehek kylsa kylar, bu derekli ganap dur diýip tüýkürer, aýyrar, hawa şo surdunda, ýa pamjok goýupdyr, ýa aýryp da täzelär, o derekli ýamasa dehek kylmaklyk gerek däl. Şol namaz şo dehreti bilen sünnetini okaýar, parzyny okaýar, wajybyny okaýar, Kuranyny okaýar, nefilini okaýar. Şu suruň hemmesi bar ahym, ejaza bolýar. Başga bir zat gerekli bolsa elbetde, oňa täze dehek kylmaly bolar. Onsoň diş agyryň hakynda mende tejribäm bar diş agyryň, diş çekmäň hakynda-da. Oň şu dişiň ganap, gan durmanda meň bir tejribäm, hamir joşa bilýäň. Şu kek bişirilende hamir, hamir joş guýarlar, ak hamir joş. Şu ak hamir joşdan bir eliň aýasy ýalak bir Liwanyň etegräginde suw guýsaň gyzgynjak. Onsoň munda bar ahym şeýle çaýkap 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 bir muddat içinde bar ahym şo sortunda häl bolsa, ýagny bar ahym içinde şo sort erise, onsoň şol dişiň agyr ýa ganap duran dişiň gapdalyny şeýle beripde şony şeýle gulgulapda bar ahym bir üç sapar dagy dökseň, güne üç sarap etseň ertir öýlän agşam eglenmejek gany durar inşallah taala. We birde şeýle çirke-de şeýle. Onsoň ogluň sag çişipdir, çirkläpdir dişiň. Oňa gurt atyp ýene bir zat edip başagaý bolup bermeli-dä, şo hamir joş beter bir güýçli çirkiň dermany şo. Hamir joş ýa-ha goý arkanamagy çaýkap-da, hat-da şo taňa ilerletseň bar ahym, eglemänjek dişiň çirkin gurdy ýitýändir. Hat-da nagadyr musulman doganlarymyz bar, oda galýarlar-da, hamana dehnet kylanda doly diş ganap ýa, doly diş ganap ýa, bilýäňmi? Ola dişiň gananda tüýkürýäň-da, tüýküriň gyzaran zady ýok, azajyk bir ak, azajyk gyzyl bar. Bula dehnetiň pozmaýar. Dagy musulman doganymyz dost dişi gany haky gyzarýa. Şolar näme etmeli şo hamir joş bilen hä bir ulakarak galam hamir joş gyzgynrak suwa guýup dähel edipde güne şony üç sapar her gezekde-de üç sapar çaýkasaň inşallah şoň sebäbinden dişiň çirki zady gurypda şo ganamadan inşallah tala biz nejat taparys inşallah tala dişiň çirklän bolsun şo suratynda şol hamir joş ulakan bir sebäp dişiň mana suratynda çirkiniň aýrylmaklygyna we ganamakdan insan nejat taparsyňyz. Hawa, sebebi nüzul. Bu tada bir aýaty Kuran sorapdyrlar. Şey, men aýaty Kurany getireýin. Ve mekeru ve mekerallah vallahu hayrul mekirin diýe. Hawa bi elbetde aýat näçe ýerde gelýärda. Diňe bir ýerde däl. Otam şuň sebebi nuzulyndan sorapdyrlar. Ki Allah tebarek we taala we mekeru we mekerallah. Wallahu haýrul mäkirin diýipdir. Indi manasy näme? We mekeru, kafyrlar dini, diýanaty ýykmadan çürim hile ýöretdiler diýýär-de. Hile etdiler diýýär. We mekerallah, Allah Tagala tedbir etdi şolaryň öwlerine diýýär. Ýöne şolaryň hilelerini ýykmadan çürim Hudaý Tagala tedbir etdi diýýär. Wallahu haýrul mäkirin, Allah jelle jelaluhu aňyrbaş gawy tedbir etýän kafyrlaryň hileleriniň öňünde diýip aýtdygy. Onsoň bu aýat elbetde bir ýerde geligsiz, Kuranda näçe ýerde geligli, Ve mekeru ve mekerallah, vallahu haýrul mäkirin, elbetde bir hak bir zadyň hakynda şu aýaty eger bir lähze men şony getirip bilýänmi? Liyuthbituke ew yaqtuluke ew yuhrijuk ve yemkuruna ve yemkurullah vallahu haýrul mäkirin gelýär. Ýaktuluke. Pygamber Hudaý saňa hakynda gelýär. Luke. Hop, geldi elhamdülillah. Sure-i Hawa. Sure Enfalda 30-njy aýatynda we iz ýemkuru bikellezine keferu liýuthbituke ew ýaktuluke ew ýuhrijuk we ýemku we ýemkuruna we ýemkurullah wallahu haýrul mäkirin diýýär. Sebebi nuzuly näme şu aýatyň diýip durur-da. Asly şu musulman doganymyň soraýan aýaty şul aýat. Sure Enfaldan otuzynjy aýat. Terjimesi näme? Terjimesi, Ve iz yemkuru bikellezine keferu Ýatla ol wagty ine kafirler seň hakyňda hile etýärdiler. Näme üçin? Liyusbituke seni Muhammedi Mustafany zyndan etjek bolýarlar. Ew yagtuluke ýa öldürjek bolýarlar. Ew yuhrijuke ýa seni Mekgeden çykarjak bolýarlar. We ýemkuruna we ýemkurullah, olar hile etdiler pygamberiň tersine, we ýemkurallah, Allah jelle jelaluhu olaň hileleriniň öwünde tedbir etdi. Wallahu haýrul mäkirin, Allah Tagala aňrybaş hileleriň öwünde gawy tedbir etýändir. Sebebi nuzul şi, Darun Nedwe diýip, Darun Nedwe diýip, Mekgede bir kafyrlaň bir üýşüp bir gurluş gurýan ýeri bar. Pygamber Hudaý kän ezýetler berenlerinden soňra Pygamber Hudaý salam hijrete buýurýar öz ýaranlaryny. Medinä hijret edip ugraýarlar. O taýda saby jamaat bolup üýşýärler. Bu taýdan kafyrlar näme diýilýär, näme diýili. Şo taýda Pygamber Hudaý salam öldürmeli bolýar. Bagyşla, bir iş edeli diýip üýşýärler-de. O taýdan iblis-de gelip dur aňyrdan. Iblis-de bir ýaşulyň biri bolup gelýär. Sen kim? Onda men Nejdden. Näme üçin geldiň? Onda men-de siziň maslahatyňyza goşuljak, belki bir peýdaly bir gürrüň aýdaryn diýýär. Hop, gelýär. Näme diýdi, hä, näme diýdi? Awwal liýusbituke. Näme diýdi şu pygamber näme diýdi? Men pygamber diýip küle Mekgäni garym-gatymlyga saldy, näme diýdi onda? Öňçä zyndany ýedi diýdi. Na iblis diýýär, zyndany etseňiz, näme ýararlar gelmez çykarar diýýär, mundan peýda ýok diýýär. Ew ýagtuluke diýýär. Ýa öldüreýin diýýär. Ew ýuhrijuke, ýa başyny çykaraýyn diýýär. Başyny çykaraýyn diýlende iblis näme diýýär? Oň dili barlygyndan habaryňyz bar siz diýýär. Muňa dili bar diýýär. Beýläk barsa beýle-de gürrüň taparmy diýýär. Näme diýýär? Ýaktuluk, ew ýaktulu öldürmeli. Ebu Jähl näme diýýär? Biziň her gaýsymyzyň taýpalarymyzdan bir adam, bir adam, bir adam şeýle gelsinler. Ha, şony biletdi öldüreli, o hiç kimden olar gan sorap başarmarlar diýýär. Ýagny gelip-de üýşüp diýip biz bilen urşup başarmarlar diýýär. Ha, şu suratynda şo gije-de şony emeli etýärler. Falan sene barýarlar. Pygamber Hudaýdan şol öldürjek bolýarlar. Allah Celle Celaluhu Hazreti Cebrail Aleyhisselam iberýär, habar berýär. O şo suratynda Nebi Aleyhisselam Hazreti Ali radıyallahu anh öz jaýynda ýat, men jaýymda ýat diýýär. Amanatlar bar, olary tabşyrýar, berersiň diýýär. Hiç kim saňa zerer berip başarmar diýýär. O şo suratynda bir penje gum alyp-da, şol Ýasin wal Kuranil Hakim inneke leminel murselin ala siratin mustakim Tenzilel azizir rahim litunzira kawmen ma unzira abauhum fehum gafilun lekad hakkal kawlu ala ekterihim fehum la yu'minun şu aýatlary okypdy şeýle gumy şeýle feagşeýnahum fehum la yubsirun diýip sepýär şonuň öwreniň geçip gaýtýar hulasy gaýsy görmän galýarlar şonlukda pygamber şu zaňňardan nejat tapýar şoň ne sebep nuzul hakynda umumy suratynda şu dessany aýtýarlar hop baraýly Salam ýa Bismillah goften durusy diýipdir. Salam ba Bismillah goften. Tada musulman doganymyň soragy şi. Ýani bir adama salam berjek bolanda Bismillah, Esselamu aleýkum diýmeklik diýipdir da. Dogrumy? Sünnetde ýok beýle bir zat musulman doganlar. Sünneti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Esselamu aleýkum. Ýa bärde Selamun aleýkum da. Salam berjek bolsa Bismillah, Esselamu aleýkum diýmeklik. Bir sünnetde ýok musulman doganlar. Beýle bir zady özümize adat etmelidir inşallah. Sünnet bize bir behterin taryga. Pygambermizden aňry Hudaýa ýakyn ýok. Sogap bolsa şo belli edipdir, günäh bolsa şo belli edipdir. Hemme zat Allah Jelle Jelaluhunyň Kuranynda, sünnetinde, pygamberiň belli zat, şondan bize bar artdyrmasyzlyk musulman doganlar bize şol din bolýar, şo şerigat bolýar. Şo taýdan inşallah taala beýle bir tertibi öz aramyzda ýörtmelilerden. Jazakumullah, Allah kabul etsin. Hop, muňa da jogap berdim. Hawa, bu taýda musulman doganymyzyň soragy şi. Sorag şi ki, farz namaz okyjak bolaňda, hetmen tekbir aýtmalymy, ekama tekbir hetmen aýdylmalymy? Mustahap musulman doganlar. Öýde sen ýekelikde öz namaz okaýaň, jamaatda aýdylmaklyk ol zeruri gerekli zat. Jamaat etýärsiň, tekbir aýtmaklyk zeruri zat, oňa gürrüň ýok. Ýekeliňde Namaz okaýanda farz namazyňda tekbir aýtmaklyk mustahap, sogaply zat, beter gowy, ehyana biri aýtmanda bilen hiç bir günäkärçilik ýok musulman doganlar. Hop. Sada musulman dogan biri geljek bolýar. Näme eken? Rahim Basbus. Hop göreýli, Rahimjan gelip bilseň. Hop. Ýene-de bir sorag. Musulman doganymyzyň soragy şu ki, gyz oglana söz berýär diýýär-de. Gyz oglan oglana söz berýär, men barjak, senden başga hiç kim barjak gä, palan etjek gä. Görseň arada ant içipdir. Ýa oglan söz berýär gyza. Aha, men seni aljak, başga hiç kim aljak gä. Oşa torda arada ant içipdir. Erkek gün almasa näjire bolar? Dykgat musulman doganlarym. Şu soragyň öz başynyň özi günä-dä bilýäňmi? Soragyň başynyň özi günä. Ýani gyz bajymyz erkek adam bilen jaňlaşypdyr, gulaklaşypdyr, görüşipdir. Allah gorysyn. Şo suratynda sataşypdyr. Şonda sms ýazypdyr. Parh etmeýär, her wagt. Şunuň özleri günä. Pygamber Hudaý El aýnu tezni, göz zyna etýär diýýär. Gözüň zynasy näme? Göz demeklik. Gulak zyna etýär diýýär Pygamber Hudaý Eşitmeklik, sesini eşitmek. Burun zyna etýär diýýär, ysgamaklyk. El zyna etýär, tutmaklyk. Aýak zyna etýär, şoňa garşy gitmeklik. Ony aýdyň gabat ýeriň, Pygamber ýa kabul eder, ýa kabul etmez diýen gürrüň aýtdy. Şularyň hemmesini Pygamber zyna diýipdir musulman dogan. Onuň üçin zynakarçylygyň içinde, şu günäkärçiligiň içinde musulmanyň indi ýadyna düşüpdir ki, şu sorag sorasyn, hawa, men söz berdim, indi aljakmy-aljak gämi? Aljak diýip barasam almasam, barjak diýip gelmese, bu namartçylyk da. Ulakam bir namartçylyk. O günäkärçilikden iki edipdir, Kuranyň boýundan o günäli ýadyna düşenaka, şu sada näme bolýar diýip sorýar. Hop, sen bir namardyň biri-de, eger sen söz beripdirsiň, Ha, söz beripdirsiň, aljak diýipdirsiň. Erkek adam bolup-da aljak diýipdirsiň. Ýa sen bajymyz Hulasany bir suratynda, o günäkärçiligiň jaýynda geljek diýipdirsiň. Bu gün birine göwün beripdir, saňa biri saňa göwün bölüpdir. Beýle şeýle aýdypdyr diýen ýaly. Her bir suratynda gaty bir uly bir günäkärçilik. Hawa, namart kimdir biler bolsaň, her iş diýseň diýer baş ötüne diýer. Namart kimdir biler bolsaň, her iş diýseň diýer baş üstüne, adym aýşy kylar bolsaň hiç tapylmaz iş üstüne. Namardyň biri. Elbetde men jawan oglanlara sözüm şi, musulman doganlaryň özi bi heleý diýilýän zat gerek zat. Ýöne ýarygsyz garsyz zat. Içiniň nämeligi belli däl. Daşy jäjek içi möjek bolsa bolar. Köplenç şu wagt zamanda biziň zamanymyzda ýaşap ýören ýurtlarymyzda talak käneligli. Näme diýip, şol alanyna pygamberimiziň aýdyşy ýalak, ýa malynyň yzynda, ýa owadanlygynyň yzynda, ýa abraýynyň yzynda, dininiň yzynda däl. Pygamberimiz dinlini intihap et, dinlini seç, gönelersiň diýipdir. Dinli bolsun, owadan bolsun. Dinli bolsun, baý bolsa bolsun. Dinli bolsun, atly-abraýly bolsun. Munda bir aýyp ýok. Aslynda din bolmaly. Din bolmandan soň musulman dogan saňa abraý bermeýär. Daşy jäjek içi möjek bolýar. Şu däli meň Pygamber şu aýdanyna görä, öýlenmelimiňiz hawa, diýanatyny gözläň. Soraň, idäň. Gawy diýmesene, maslahat bermesene el çekiň. Gawy diýsene istihara okyň. Istihara okyň görüň Hudaý Tagala size haýyrmy ýa şermi. Istihara beter bir möhüm zat. Pygamber sen şu Kuranyň suralaryny öwretişi ýaly istiharany öwredermişdik. Has-da şu öýlenmeli bolsaňyz bar-a, gardaş, istiharasyz öýlenmä welin. Daşy jäjek içi böjek belli däl näme boljagy, näporum ýagdaýlygy. Men özüm öýlenmeli bolamda, men dokuz ýerde gudaçylyga bardym. Sekiz ýerde dokuz ýerde pitikläp bardym. Namazly, dehretli, hejaply, enesi kim, atasy kim, hemmesini saýlap-saýlap seçip bardym. Kuranly, dehretli. Ýöne istihara okaýdym, bolmady. Istihara okaýdym, bolmady. Ta gel, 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 gel dokuzynjysy boldy. We men Allah Taala köp şükür etýän şu wagt ki şol sekizsi bolmapdyr, şu dokuzynjy bolupdyr ki dokuzynjy hemmesinden gawy boldy. Diplem sawady boldy. Mällimi Kuran boldy, din ýolunda maňa ullakan bir kömekçi boldy elhamdülillah. Onsoň şeýle musulman doganlarymyz, her kim öz gawy görenini alýar ahym. Gawy görmeseň alyp boljakmy näme? Ýöne şo gawy göreniň gawy, çyn gawumy? Geljekde oglan boljakmy boljak dälmi? Hem bilen oňuşjakmy oňuşjak dälmi? Daşy jäjek içi böjek bolamasyn näme etmeli? Habarlaş, gawumy? Habarlaş ýagny soraş-da. Gawy diýsene, istihara oky. Istihara näme? Aparatynda bardyr. Istihara ursaň hem türkmençe hem parsça geler. Youtube-da-da bar ahym, bardyr. Istihara ursaň getirer. Eger bolsa inşallah taala özüm bärde häki-de goýaýyn, story goýaýyn inşallah taala. Gaty bir möhüm zat inşallah şeýtseňiz gönünersiňiz inşallah taala. Ýogsam belli däl ýani näme boljagy belli däl gardaş. Şo köplenç talak bolýar, şo çirim bolýar. Haptada musulman doganymyzyň biri sorag edipdir ki, bir kasam içýär, Allah bilen kasam men temeki çekjekge. Kasam içýär-de. Allah bilen kasam men arak içjekge. Allah bilen kasam men palan güne etjekge. Aý, şeýle kasam içmeklik dogrumy? Kasam içmek seň ygtyýaryň musulman dogan. Şeýle bir zada kasam içseň ki, günäden gaçmadan üçin munda bir aýyp ýok. Elbetde munuň yzynda durmaly indi. Kasam içdiň sen Hudaý Tagalaň adyna bilýäň. Munuň yzynda durubilmeseň, yzynda jerimesi bar. Jerimesi näme? Baryň bolsa on däne baş bitre. Türkmen ilinde her ýurda görä fark etýär. Hamana şu ýyl ýaňy geçen ýyl bize 35 berdiler, näçe berdiler? On däne baş bitre garyplara, muhtaçlara bermeklik gerek şol. Ýok, o ýagdaýyň ýok bolsa, üç gün yzlyn-yzlyn şol gasamyň döweldigiň gerekli, keffarasy bar. Oňa şola, şular keffaraň bir, şoňa näme etmeli? Şosuny arada tutmaly bolýar musulman. Sana ýetişip men TikTok-y bir gözläýin. Ýazylan sorag barmy? Ýeňilräk, ýelpiräk bolsa özüm okyp bilsem. Ikinji sorag diýip musulman doganymyz owal-da bir sorag ýazan bolmaly. Men hatyňy dogry okyp bilemok bilýäňmi? Kynçylyk şo zada. Ikinji. Birinji aýalyň hawa, razylygy gerek diýipdir. Hawa. Ähem okyp bildim. Ikilenji aýal aljak bolsaň, awwalky aýalyň razylygy gerekmi diýipdir-de. Gerekligi mustahap musulman. Ýani awwalky aýalyň razy edip-de ikilenji aýal almaklyk mustahap, sogaply zat ýani. Elbetde razyçylygyny gözlemän alanyň bilen-de munda bir günäkärçilik ýok. Ýöne hetmin owalky razy bolmaly. Osam ikilenjini almaly diýen gürrüň ýok. Ýöne arada bir gürrüň bar. Aradaky gürrüň şi, ikilenji aýal almak haçan halal bolýar birine? Birlenji aýalyň bolsa haçan halal bolýar? Aý sen şu ikilenji aýal aljak diýip sen niýet edipdirsiň, şu owalky razymy ýa razy dämi, şuny razy etmelimi etmeli däl diýip sen sorap durdyň sen onda Sogap günäň yzynda, ýagny hemmäne çoga dogrulygyň yzynda sen. Oňam şu dogrulygyň aňyrsynda öňçä şuny bilmeli, sen aýa ikilenji aýallary saklap başarjakmyň? Sen aýratyn öý alyp, aýratyn haýýat şo dogrusynda bir ikilenji aýal saklap başarmak ýagdaýy sende barmy? Bar bolsa, pikir taýdan, mal taýdan, kuwwat taýdan, hawa, saňa ejaza. Ýok, ikilenji aýaly dogry saklap biljekkä, heniz şu biriniň özünde sen galygdy. Biri bar ahym, o depede ýetýär, sen etekde ýatýarsyň. Sen şu biriň ýanynda bolup-da bar ahym, şo bilen akgajan, wakgajan bolman başarman ýarsyň. Heniz şoň özüni dogry oňdurylmaýan gezip ýarsyň. Musulman dogan bu taýda ikilenji ýanmaklyk seni musulman dogana asyl halal däl. Onuň şu taýda şeraýyty bar. Şu şeraýatda sende bar bolsa, ýagdaýyň ýetse, hawa, awalkyny razy etmeklik sogaply zat, beter gowy zat. Ýok, razy etmän muny şerigat boýunça günäkärçilik ýok, ýöne menden nesihat gardaş, iki öýi dikjek bolup, gaýtam ikisini-de ýykama. Ikilenji öýi dikjek bolup, gaýtam ikisini-de ýykama-da. Şu wagt biz bar-da görýäs-de, belli-belli adamlar bar. Zata şol ikilenji höwes edip alyp toram bar ahyň görseň ikisini-de çaşyryp gezip ýörler küllem ýa. Başarmaýarsyň näme alma. Menden nesihat gardaş. Öňçäş alanlardan maslahatlaşyň. Alan bilen oturşyň, soraşyň näme ýagdaý başa gelýär. Gawy diýsele, onsoň ondan soň istihara okyň. Ýa-da alaýynmy almaýyn. Allah Jelle Jelaluhu her bir haýryny kabul ýandy beter owadan içini bellidir ki almalymy ýa almaly däl. Täze sorag barmy? Ýok, täze sorag ýok. Hop. Bu soraga belli boldy. Hökümet, döwlet, wara, haryt, hawa. Bilmediler. Musulman doganyň soragy nika etmeli bolupdyrlar. Hökümeti razy edip bilmäpdirler diýen nika gyýmaklyga. Bärde türkmen musulmançylyk nika gyýylýar, şoň özi kafi aýalyň halal bolmaklygyna. Hökümetiň otada häkisi zerury ýani gerek däl aslynda bize. Hop. Göreli. Ahun aga diýipdir. Döwlet. Hem muny Kän sorag ýazypdyr. Bir ýerde meniň geliň, gapdalda duruň, görünmek gerek däl. Bir ýerde meniň geliň, soraglaryma okyp beriň, inşallah jogap berin. Şeýtseň beter gowy boljak. Hop. Tapyp baraýyn. TikTok musulman doganlarymyz he. Birden birden şu gapdaldan geliň, sesiňiz eşidilýär, özüni görkezmek gerek däl. Häzir kynçylyk bolýan bolsa, şu bolýan soraglary Türkmenistan hatynda maňa okyp berseňiz, niýetiňiz halys Allah razy bolsun diýip, ullakan sogaba galarsyňyz. Waleýkim-essalam we rahmetullah. Musulman doganym soragy şu, iňki ullakan günälerden sorapdyr. Iňki ullakan günäleriň Pygamber aleyhisselamyň muhtelif hadyslary bar. Şoň bir hadysynda ýedisini ýedisini sanapdyr. Şoň biri el-işraku billahi taala. Ullakan günäleriň biri Allah Taalaga şirk getirmekdir. Zatynda ýa sypatynda. Indi Allah Tagaladan başga Halyk bar diýmeklik. Şoňa meňzeş başga bir zaty bar diýmeklik. Sypaty diýen näme? Allah Tagaladan başga hazir nazyr bar diýmeklik, dady ýetişýän bar diýmeklik. Bizi görüp dur diýen bar diýmeklik. Şoň ybadatynda, nezirinde, niýazynda, sadakasynda, damak çalmaklygynda, şol ýaly ykbalaky zatlarda Allah Tagalaga ybadat edip şerik getirmeklik. El-işraku billahi taala we hukukul walideýn ene-ataňy narda etmeklik. Ene-ataň her näçe bolsun. Sag bolsun, teleke bolsun. Ene-ata zat diýip bolmaýar gardaş. Oşa suratynda bar ahym ogurlyk. Şoňa meňzeş töhmet gurmaklyk. Şoňa meňzeş bar bihabar zenanlara töhmet gurmaklyk. Şular ulakan günäler we ulakan ybadat öz nowunda muhtelif ybadatlar bar. Beş wagt namaz öz wagtynda ulakan bir ybadatlaryň biri. Şeýle bir şaýyň hakynda başga bir hadysda bir has pygamberimiz aýdan ki bolsun, o men bilemok. Hop. Soragy bar edi. Bir musulman doganymyzyň soragy şu ki men ejem we kakam ýok diýipdir. Hem başga diýipdir, gyz doganjyklam bar, ýetim oglanjyklar bar ýanynda diýipdir. Men şu sylag etýän, hormat etýän. Amma aňyrdan adam ne gelýär, doganlam gelýär, äsgerenak. Ýegen-de gelýär, äsgerenak. Şeýle men sizi äsgermeýän-de, şeýle bir zat günäkär bolýarmy? Hawa, ýüzde-ýüz günäkärçilik bolýar. Pygamber Aleyhisselamyň mübarek sözi bar, Men lem yerham la yurham diýipdir. Her kim rehm etmese, rehm edilmer diýýär. Ýeriň ýüzünde rehm etmeli zatlar bar. Parh etmeýär, ynsandan bolsun, parh etmeýär, heýwandan bolsun. Nebi Aleyhisselamyň öz mübarek sözleriniň birisi, Kim men lem ýerham sagirena we lem ýuwakkir kebirena her kim ki bize ummaty Muhammediň kiçejiklerine rehm etmese. Ýetimdir, ejizdir. Haýsy bir ýagdaýda rehmedäň bir ýerle bar. Men lem ýerham sagirana, her kimiň ki biziň kiçjiklerimize rehm etmese, o biziň ulakallarymyza sylagly ulamadyr, bir atly-abraýly ýaşuludyr. We lem ýuwakkir kebirana, biziň ulakallarymyzy sylamasa, feleýse minna, ol biziň ummatymyzdan däl diýipdir Hudaý. Şo taýdan gaty gerekli ki, biz her bir ýerde wezipämiz bar, sylag-hormat etmeklik. Biziň wezipämiz şi, sylag-hormat etmeklik. Ne tarap o sylagy göterse, götermese ol galyp duran özüne. Ýöne bizden şo bir ullakan bir borç. Ýene bir sorag şi, hatm okyp çykýan diýip nyrh kesip pul almak dogrymy diýipdir. Hatm okaýarlar. Osam şoňa gyýmat kesýärler bilýäňmi? Şeýle bir zadyň haramlygyna hiç bir şek ýok. Kuran okaýarsyň, näme eken? Kuran neýle falan şeýle eken. Men Kuran okaýan, Hudaý üçin okaýyn ony, sogap üçin okaýyn ony. Şonuň suratynda nyrh kesmekde Kurana parh etmeýän şu şu biziň türkmen il aramyzda 7 günde-de görseň molla getirdip okytýarlar, hem ol ölä bagyşlaýan diýip bir oňa pul berýärler bilýäňmi? Galsyn indi oňa sünnetde ýoksa musulman dogan durşuna günäkärçilik. Sogap ýok beýle bir işi etmeli däl. Men şo türkmen ilatyny biderek zat ýoňmatda da bilýäň. Kuran okaýylýar. Hatm etýär, onuň enemiň palanyň enesine, palanyň atasyna. Onuň onda bir jaň jaň edip duran bar onda bir. Işiň başynda jaň edipdi bir zaman oglan näme diýýär. Men diýýär Kuran hatm etdim diýýär. Ahun aga sen şo wekil bolup diýýär. Eneme bir zada bagyşlap başarjak bolýar, başarjak. Sen şo wekilçiligi kabul etjekmi diýýär. Men näme Kuranyň uçýan uçurjakmy sen diýdim. Uçýan tuzaga bolup duran babajan. Kuran okyp dursuň. Eliň ser ýa Rabbi Alla ýa Rahman diý. Allahumma salli ala Muhammed we ala ali Muhammed salawat ber. Ýa Rabbi mena şu Kurany okydym men. Şu Kurany menden kabul et okanym diý. Sogabyny eneme atama kime bagyşlasaň bagyşla. Ämin ýa Allah diýip salawat ber boldy da näme. Hatym bagyşlaman möne uçýan turjak bolýaň. Näme işi bar o Kurbanyň oýunda. Bihut zatlar ýoň edipdir-de bilýäň. Bihut zatlar ýoň edipdir. Şu arada, arada diýme, näçe ýyl bolmuş ýaşan ahun tagsyryň düşünjesine gelemizde. Olar musulman doganlaryň biri Kuran hatm edipdir, elinde şu şeýle çüýşük. O meňämi görem Allahun näme? Şu men Kuran hatm etdim diýe, şuň diýe sogabyny diýe bagyşlap ber diýe. Men başy iş edip bermeliler diýme sen. 30 para Kuran çykypdyr, o Kurany hem doga etmesen bileňmi sen diýip. Türkmene köplenç zada öwredilmäpdir bilýäň. Onuň näme işi bar? Namaz okaýaň, Kuran okaýaň, sadaka berýäň. Otur bir eliň sen Ýa Rabbi Allah, Ýa Rahman, Ýa Kerim diýip Hudaý sen öw bileniň öw. Pygamberine salawat iber, Ýa Rabbi ýa eden haýrymy kabul et menden. Ýa sen enemiň ruhuna, atamyň ruhuna kime bagyşlasaň bagyşla Ýa Rabbi kabul et Ýa Allah diýip salawat iber boldy-da. Muňa bir adam gerek ýa muňa bir ahun gerek ýa. Bir hatym barmy, hatym ýokmy diýip ýumruk berelde-de bar bilýäňmi? Şu zatlar şerigat boýunça hiç gerek zat däl bize. Näme diýip, şo şo men hatym çykýar. Men hatym çykamda, men şoň sogabyny Adam ata, ta ahyry nokta, pygamberimiz çenli hemme pygamberleň ruhlaryna bagyşlaýan, zenanalaryna, oglan-uşaklaryna, ýaranlary ki imanly gidipdirler. Her gaýsy bolsun. Şol iki imanly gidipdirler. Tamam erkek heleý, diri öli hemmesini ruhuna men bagyşlaýan. Özüm şahsan şeýtýän-da. Näme diýip, şol kitapda gelen zatçy Allanyň fazlyndan umyt bar diýipdir. Sen şu Kurany sogap bir adama bagyşla, on adama bagyşla, müň adama bagyşla, sogap azalmany her gaty aýratyn aýratyn barjak diýen umyt bar. Wagty geç şeýle bir zat bolup durka, men nädip bahyşlyk edeýin? O wagty ki şeýle bir zat etseň bolýan bolsa, hatym gerek, maňa hatym çykyp ber diýmeklige näme ehtiýaç bar? Men älem jahan musulmanlara şo hatym çykýar. Ehtiýaç ýok hatym soramaklyk şeýle. Bir hutatda döredipdir, şoň soň görseň gazanç edip gelip berler bar. O gazançlar küllen haram musulman dogan. Ýene musulman doganymyň soragy şi, ýolbars iýen etini diýýär, näme üçin porsudyp iýýär diýipdir-de. Bilýän bolsaň aýdarsyň diýipdir. Biziň görýän ýolbarslarymyza porsutýan zat ýok, gardaş. Keýikdir, sogundyr, goýundyr, näme şol bagyrt-bugurt basdymy, şo daşy eglemänjek gardaş bölek-bölek etýän-de iýmän durýarlar. Biziň ýanymyzdaky bu ýolbarslar form däl dogrusy. Eti porsytmaga ýetirenakla, iýjegini iýip, iýip, soňram galanyny äpberýärler, läş bolany başga heýwanlar iýýärler. O ýolbarslar iýmeýärler haýbat. Beýle bir zat biziň aramyzda ýok dogrusy. Ýene musulman doganymyzyň bir soragy şi. Men bir başy boş zenana diýipdir. Men başy boş zenana ýene adamym ýok diýipdir. 6 ýyl bäri biri bilen men habarlaşýan diýipdir. 6 ýyl bäri. Ýöne diýipdir, arada nika ýok diýipdir. Näme üçin nika ýok? Ejesi razy däl diýýär. O meni aljak diýip duranda diýýär, maňa-da aýtdy diýýär, şeýle-şeýle, men nika sen gyýyp başarmaýan. O suratynda habarlaşyp dur, zat edip dur diýýär. Şeýle bir ýagdaýa düşdüm men. Başyma çykmaga näme çäre bar diýipdir musulman dogan. Dykgat musulman doganlarymyza. Nika bolmadyk ýerde zyna bar. Zyna bar ýerde nika ýok. Şukurum 6 ýyl Huda Allah saklasyn. Ulakam günäkärçilik mundan toba edip beýle bir adam ikisini nika bilen saklap başarmaýan mundan üzülmeklik gerek musulmanlar. Üzül mundan Peygamber Aleyhisselam bir mübarek hadisi bar. Bir geň hadisi ýöne. Awadan hadis. Peygamber näme diýýär? Men awwada lillahi şeý'en. Awwadallahu lehu haýran, ew kema kale aleyhissalatu vesselam. Haýsy bir adam Allah razy bolsun diýip bir zatdan geçse diýýär. Şu güne, şu dogry däl, şu palan däl, haýsy bir zat bolsun. Men tereke şeý'en lillah. Her bir adam Allah razy bolsun diýip bir zady terk etse, el çekse, Allah jelle jelaluhu şondan gowusyny şoň ýerine berjek diýipdir. Ony sen bajymda çoparym, bu günäkärçilikden el çekmeklik gerek, toba etmeklik gerek, mundan külen gewräňi çek, hawa, oşa suratynda namazyňa gaýym bol, hejabyňa gaýym bol, namazlaňda ýa Rabbi Alla maňa kyýamat ýoluna kömekçi ber diýip doga et özüne, saňa zerur Alla jelle jelaluhu işiňi dogrular, aňyrdan gapydan gelen adam alakanam bolýa diýme, sorarsyň, idärsiň, Dinini gözlärsiň, malyny gözlemersiň. Dinini gözlärsiň, abadanlygyny gözlemersiň. Dinini gözlärsiň, at-abraýlygyny gözlemersiň. Asyl dinini gözle, baý bolsa bolsun. Dinini gözle, sylagly bolsa bolsun. Dinini gözle, abadan bolsa bolsun. Osam, hakda aýdanda dinini dindarmy? Istihara okaýarsyň. Istihara inşallah men malahym ýaňky story et diýip aýdaryn. TikTokda depede barakymy sepläp goýarlar. Bolsam haýyrmy ýa şermi Allah Taala görkezer. Şeýdip gitseň fars dilinde bir aýdylýan kep bar, Rahy Huda diri zut dary, suhty zuz nedary diýen. Allah jelle jelaluhuň ýolunda olar ir-giçlik bolar, ýöne bolar ýa diýipdir. Hä? Dargatmak ýok, nabut etmek ýok, Huda size düzgün berer diýipdir musulmanlar. Inşallah, şo taýdan inşallah şony şeýtseňiz beter gowy bolar. Ha, taýda musulmanlar, ahun aga diýipdir, hawa. Saparda sünnet namazy okamalymy diýipdir-de. Dykgat ediň musulman doganlarymyza, Hanefi mezhebiň düzgüninde meň eden tahkygym, ussatlaryň aýdan kebi, ki safarda sünnetli mustahap bolýar, meger ertir namazy sünneti. Safarda sünnetli mustahap bolýar, indi okysaň sogap, okymasaň günäsi ýok, meger ertir namazyň sünneti. Ertir namazyň sünnetini hetmin okymaly safarda. Bir suratynda ertir namazyň sünnetini äpberseň bolýar, çe safarda bolsaň, çe mukym bolsaň. O-da näme? Hamana gün saňa ýedi dogýan bolsa, ukudan turup dursaň gijä galyp on nagaba. Indi gün dogjak da seniň. Dähet kylýaň 5 minut 5 dagy geçdi. Näme etmeli indi? Sünnet okaýsaň parz geçjek. Şo taýda sünnet äpbermeklige ijaza bar. Safarda bolsun, mukym bolsun fark etmeýär. Bärki wagtda okyp bilseň, janyň sag, keýpiň kök, okysaň beter sogap. Ýa janyň sag, keýpiň köp, sünnet okymasaň-da, munda bir günäkärçilik ýok musulman doganlar. Men şu ýerde ýazan kitabymda dört däne alymyň kefinden şony delil edip baran şony ýazdym. Biri Mufti Tagy Hafizahullanyň fetwasy, biri Molana Muhammed Ömer Serbaýy rahmetullahi fetwasy, biri Molana Zafer Ahmed Osmani rahmetullahi fetwasy, biri-de o biri Hawa. Allama Eýni rahmetullahi aleýh fetwa. Şu dört kitapdan tahkik edip ýazdym. Ussatlarymyň şu kitaby öwüne süren kitabym, owalky ýazan kitabym. Hemme şoňa barmak basdy, şu dogry diýipdi fetwa berdi. Hop, bu biri belli boldy. Osman dogan salam berdi. Wa aleýkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Waleýkim salam we rahmetullahi we berekatuh. Hop. Göreýin. Kyn boldy. Hop, tada biraz ýazypdyr-da, soragmy ýa aloha soraşmamy? Sada musulman doganymyzyň soragy şy. Biri biriniň soragy şy. Biri biriniň ýerini basyp alypdyr. Gasp edip alypdyr. Oglan şony halalmy? Halal däl. Haram musulman dogan. Wagty sen görýäň ataň haram edipdi. Aý atamyň maly Hä türkmene muny aýtýan kimi bar-da? Näme diýýär? Ata kesbi ogla halal diýipdir diýýär-de. Ata kesbi ogla halal diýýän bir türkmeniň bir nakly gardaş. Ne Kuran bi, ne hadys bi, ne şerigat bi. Ata kesbi ogla halal diýenler hama atasy köwüş tikýär, ogly şony öwrenýär-de. Atasy motor bejerýär, ogly da şony bejerýär. Ona bir garaz bir göwni jaý bolsun diýip bärde bir aýdylan gürrüň musulman doganlar. O diniň gürrüňi däl ol. Ata kesbi ogla halal diýip atasy haramdan ýygynynçak edende Reddul Muhtarda gözüm bilen gördüm. Batyky atanyň gazanjy haram, arak satypdyr, tirýek satypdyr, haýsy bir basyp alypdyr, soram ogluňyň şony halal bolýarmy? Ebet halal bolmaýar. Aslyn almak dogry däl. Hop. Bir soragda şi, oglan bolmaka dükdere baryp sonografiýa edilýä, dükdere barýarlar, garnyny bakdyrýarlar zenan jemaatyň. Ogulmy ýa gyzlygyny şony yzarlamaklyk dogrymy ýa dogry dälmi? Şerigat boýunça şunda bir günäkärçilik bar diýen gürrüň men ussatlardan eşitmedim. Elbetde oglangyşaga şunda zerer bar diýen zady dükderler aýtýar ýöne. Indi sen baraňmy şo biz o Eýranda mejbur etýärler. Garbar geli diýýär, bir zat diýýär, hulasa heleýler bir ýerde oturdanaklar gardaş. Häli şindi habar alyp durlar. On şol bir belli-belli wagtlarda mejbur edilýän ýeri bar. Mejbur edilýän ýerde sen çäräň ýok, etdirmek bolýarsyň. Bärki wagtlar musulman dogan şony ogulmy, gyzmy diýip bar, oda galyp bermeli däl. Şol içerdäki oglana şu X-dir, haýsy bir zatdyr, Şol äşe-eleň, nurlaň ki, şol içeriň görmesinden üçin bir zatlary bular gullanýarlar-da, şo zatlar oglanjyga zerer berýär diýen gürrüň bar arada. Onuň üçin taýdan beýle bir zady etmeli däl musulman doganlar. Bu ýene-de bir zat bar. Ogul, ogul, ogul diýip bar, soňram görseň gyz bolup berende bar. Gaty adamlaryň ýürek döwülmesi bar. Bu-da bir gaty bir ýüregi ynjytjak zat musulman. Ýene bir sorag şi. Musulman doganymyz diýipdir, zenanalar bar, zenanalar gewreli bolýar. Gewrellikde garyn ulalýar, onsoň etek sallanýar. Oglan çaga dünýä gelenden soram hakga aýt, garny gelşikden gaçýar. Adamsy gowy bolýar ki, garnyň seň öňki ýagdaýyna gelsin. Näme etmeli bolsam dükderçilige barmaly, hospitala barmaly, bimarsana barmaly, emel etdirmeli. Türkmenistan dili aparýas diýerler, apartasiýa şu brat diýerler. Şony emel etdirip, aparýas etdirip, garny öňki ýagdaýyna zenanany getirmeklige ejaza barmy? Ejaza bar. Öňki ýagdaýyna getirmeli-dä. Indi ýagdaýy üýtgetmeklik däl. Ýagdaý öň bir ýagdaýda duranmyşdyk. Oglan dünýä gelmeden çyn, oglan garna galypdyr, la göwrede galany ulalypdyr, garyn sallanypdyr. Şo garnyň içindäki bir zatlar aýryşdyryp, zat edip näme etýärler? Garny zenana öňki ýagdaýyna getirmeklige ameli jerrahi bilen Şurada aparýas bilen zat bilen muňa ejaza bar. Suratyny bar ahim bul. Mundan okýan çykyp ýok. Soňky sorag iki, soňky sorag däl. Ýene bir sorag bar tada. Bir sorag şi. Ki bir Hudaýyň bendesi ýürekden aýtdy, iki däne aýalym bar diýdi. Ikisi oňşanak diýipdir da. Biri-birini oňşanak diýipdir. Ikilenji awwalkyny talak ber diýip aýtýar diýipdir. Awwalky ikilenjini talak ber diýip aýtdy. Men näme diýeýin diýipdir. Oňa näme jogap bermek gardaş? Allah gorsyn. Ýani maslahatly don gysga bolmar diýe. Awwal aljak bolanda maslahat etmeli gardaş. Bendelere maslahat etmeli. Tejribekär adamlara maslahat etmeli. Şu suratynda bar ahym. Istihara okymaly. Işiň Hudaýa salmaly gardaş. Geljek näme boljagy belli däl. Indi kesen bu tortuny alypdyrsyň. Ikisi oňşanak gardaş. Pars dilinde duriýe dusi diýe. Daşlyk dostluk getirýär diýe juda et. Aýra sakla, o başga ýerde bolsun. Bu başga ýerde bolsun musulmanlar. Ýekeje bir ganymat sag-aman kelle agyrsyz arda gezäp biläjek bolsaň, ýagdaý şi, hä, saňa agram beripdir, şonda ikisinde gawy bolýarsyň, ondan oglanşaňma, mundan oglanşaňma. O biri saňa agram berýän bolsa gel talak ber diýip, o-da şeýle. Onda seň hakyň bar ikisini-de gyssamaklyga. Ikisini-de gyssamaklyga hakyň bar. Owal başdan näme etmeli? Kuranda gelýär, Wellati tahafuna nuşuzahunne fe'izuhunne. Aýdyp diý şolara. Nesihat ber. Özüňkä gulak asmaýan, enesine aýtdyr. Atasyna aýtdyr, doganyna aýtdyr, gardaşyna aýtdyr. Gulak assa asa beter gowy. Gulak asmasa näme? Wehjuruhunne fil mezaji. Düşegiňi aýyr et. Nobatynda bar. Ýöne bile bir otagda bolma. Öwren ýalňyşdymmy? Hawa. Hawa ýalňyşdym. Bir otagda bol, düşegiňi bir etme. Otagyňy aýry etme. Bir otagda bol, ýöne düşegiňi bile ýatma. Hudaý sözüň Kurany şeý diýipdir. Belki Allah ýeňläsin. Bu bilen bolsa näme? Bu bilen wadribuhun, Hudaý wuruň şolary diýýär. Zenana şo sorum biedepçilik edip, bihormatçylyk edip, o bilen talak berjek başa gaýratýan bolsa, zenanany çalmaklyga ejaza bar. Elbetde çalmaly diýlende, emmany gök-gök etmeklige ejazaň ýok. A bir syýasat-da, syýasat. Meň maslahatym şu heleý urmaly bolsaň bir wagtda köpçek bilen uruň gardaş. Şemriräk birini alyň, şu forumny zenana urulýan jemaat däl ki. Ýöne şuny ýaly içiňi ýakýanlar bar. Urmaly bolýar, çäräň ýok. Köpçegiň bir çetinden tutdy baragyň, güpbülle düşe köpçek bilen döwüp berseň, ýap. Berkemalla dogrulan adam. Dälini taýak siňer diýipdir diýip. Bu bilen bolmaýarmy? Ara adam sal gardaş. Oturdylar gürrüň etdiler. Otur gürrüň etdiler. Ýok, ýene edip beren bolsa musulman dogan. Saňa suratyny bar nahak başy bilen talak berjek bularyň günüňe suratyny bar ahun türkmen aýtmyşlaýyn tezek oklap beren bolsa o bir häkini aýtmajak bolýan ejazaň bar musulman doganlar bolmajak bolsaň şerigatyň şol ajy ýoluna şerigat ejaza berip durýar. Hop. Ýene bir sorag şy bu-da meň ýanymda ýazylgy soragyň soňkusy elbetde gybla garşy bakyp zähmet kylmaklyk sogap zat. Kybla garşy bakmasaň näme günäkärçilik ýok. Kybla garşy baksaň beter sogap. Hawa, emma kybla garşy bakmanyň bilen munda bir günäkärçilik hiç bir ýok. Hop. Sada başga bir ýazygyl sorag sada ýok. TikTokdan okyp biläjek zadym barmy haýal etýän-da. Jan diýipdir, hawa. Soragyňa jogap ber-ä diýipdir. Musulmandan bir soragyňa jogap berdim men seň. Saparda wagtynda okymaly okymaly däl diýip aýtdyň, oňa jogap berdim elhamdülillah. Ikinji aýalynda gürrüň jogap berdik. O nädip talak almaly şol ýagdaýda diýipdir. Şu soragyň başy bolmaly. Bir musulman doganymyz sorag sorapdyr. Nädip talak almaly şol ýagdaýda diýipdir. Sorag başy putada görünmeýär musulman doganlar. Hop. Ha, sada musulman doganymyzyň soragy şi. Ki bir zenana adamsyna oňuşman ýa. Adam bolgunsyz satýar. Muhtat bolupdyr, arak içip, bular ýaşaýşyň adamsy däl diýýär-de. Nähili talak almaly? Biziň Iranymyzda aňsatjak. Biziň Iranymyzda şol başda bir düzgünde bir nikada ýazylýan zatlar bar. Onki däne bendi bar. Onki däne gurluşyň içinde birisi ki eger heleý gelip Döwlet aga aýtsa, şeýle-şeýle şi ýaşaýşyň adamsy däl. Döwlet adamy yzarlaýar, barlaýar, görýär, ahyrda Döwlet şoňa rüşwet bermänjek, zat etmänjek, höküm sadyr etse talak bolýar. Biziň ýanymyzda şeýle. Biziň araňyzda şeýle bir zat bolmasa musulman dogan, ony men çäresini näpirem görmeli bilmedim dogrusy. Şa sorap idärin inşallah bolýar. Sorap idärin inşallah. Hop musulman doganym bolýar. Jazakumullah haýran. Ýüzüňiz ak bolsun, özi bir sagatdan geçipdir. Indi bolýar. Assalamu alaykum.